Maksat bilýärmi? Şu dünkü montaj bar, şu taýyn şeýtmellerlikler. Aýtmasana. Batyrjaň adýara. Alany? Alo. Halil, oğlum brat, Hudaýa şükür, ýaşy. bağımına? Bizden kän zat ýok, sen ýetdiň. Sen ýatdan çykardyň dostlaryň. Bilýän brat, iş güç, biznes. Günne bir ýurtda. Kän elim diýmek. Nirde sen? Şu wagt kekene dotyr, maksat bilen çöreýi otyrsyň. Bolla brat. Meňem 5 minut wagtym ma dek geçäýär. Gel dost. Gel garaşýas. Oğlanlar. Bağımsınız Hoş O bad. Näli? Geç otur. Gowmer deýleňiz. Hudaý şükür gowdas, gowy. Biz gowlay. Sen ýetdiň ha, asyl özüň aýtdyň, näýlärdýlar? Ay brat, daşaryot biznes bilýän. Kän elmem degeno wagtymam ýok. Kekene kafejinde galanç gaýnap durmy? İşleňer ýa-my? Ay ýok, Hudaý şükür zakazlar gelýär, ýörep dur. Haýda ber. Sen nämişsen? Nirlerde bugunlar? Ay menem şoýan kuja kärim dost esememşik. Şo şeýdi börsüňme telefonjuň eýlek beýlek. Ay o dost şeýdän. Ay hiç gymylar ber. Ay bolýar oglanlar, han çöreýi ýaýlyň. Al Batyrjan. Näher diýme? Wagtym çäkli. Men ýöräýin, salamlaşaýyn nikkelimle. Maksatcan. Menem ýöräýin dost çağlar almaly. Hemen Batyr görýän ýa otyrdım. Boranlar gelip Tamam, durun. hadi işte. Bolsa. Brat, entem şu tomodajoňdamy? Dost, azar widar ýok, gitjek ýermek diýe getir ýa. Bolmasa, al men maşinim sürüber. Edener dost bizem nesip bolsa bular ýalçak zatda. Nesip bolsa, Barın hal da, bolýar. sağlıklı bolsun. Habarlaşar. Yine sen may bizar ettin o. Vaktin. Başa şu adı özüm aylan. Ne adam etsin? Açın kaçıp görecek elin alman. Kaçsam yok bercek deydi mi? Men hiç zadı bilem yok. Maşinin pulunu getire. Gayrat edaydı birazcık yağdayım. Yağdayın zadın kılık kıllar bana. Başlamana ne emediydin innem kapıyımda itettin ha beni. Gel yani eleyince gelin elime gel hani. Hasan verecek pulu. Hasan verecek pulu. Pulum için şey senin de laf vermeli mi? Bercek deydi mi? Ay bollu la çıkar cüğünden hemen ma olur. Ekmek dağım bak pulum şol. Ola süren günlüğün pulu. Yine de kapçığın. Al ver açarı. İnnem sen may neyli vallahi hemme da üstüne. O ence. Alo Batır, sen menden jay alanda 6 aydan pulunu verecek diýdiň äçigim, dogry dämi? Doğru. Ondan soň aradan epesli wagt geçdi jigim. Ha. Men sen bilen davalaşyp durjak gel. Ay gence. Men seni Suat. dinlejek gel. Indi sen meni dinle. Senin gowsy häzir men adam uranýan. Jay boşatda açar şoňa gowşur. Gaýrat et.
Bolýa. Olma dostsan. O Batyr. Maksat şu adişimi uğruna gidenok. Eğer kıyın olmasan bana 20 mat kargına veray. Kıtsarlı gerekti de. Sen meňe işime bilýän Batyr. Bar puluma barotdy. Olmanla yattan çıkanok mu? Ey, onçu pula ýanymda çykanok. Bolmasa Halilden soray. Düşündüm. Bolýa dost. Bordo bolýar. Alo. Halil, Olmadı. yan Batyrjaň etdi. Owa. 20 mat pul soraya kardyna. Bah. Mene yok dedim ýöne bir seni uğruna bir mätäç bolsa gerek bolsa kömek etsek. Düşündüm de. An suat öýde maýla kirkinçliğin ýama. Goýay gurlaşyna. Bolýa. Alo. Halil bolma dost. Oldu, saýdy ber. Halil. Şu atlara men gaty elbet bulaşdym. Eğer kıyın olmasan ma kömeğin gerekdi dost. Azawlyk pul gerek. Bolýa Batyr. Tugel öýde arkaň gurlaşaly. Dogry maýsam şu at. Ýanyňa da barmany pulum ýok. Şeýlemi? Nirdesen? Öýüň öňünde dur. Bolýa bäşim kara şäher bardym. Han Batyrjan, näme derdin aýt dost? Dost, gıýta çaýdymda mena gaty elbet bulaşdym. Nefsimi öňe düşürip, iýlerden galmajak bolup, baý onjak bolup, mena giden beri ýabatdym. Mena jaýmam ýok, maşinam ýok, biznesimam ýok. Bah. Kara dost, soňra pikir etmän, başgalara baý görünjek bolup, giden berge giripdiň da. Gymmat maşin, jay, bu zatlar sen durmuşda sürlükli görkezin dost. Gysga wagtlyk lezzet üçin uzak wagtlyk eje çekmän saýlapsyň. Dogrymy ondan soň? Dogry däl, ýalňyşypdyrmy? Näme deýin dost? Mertebeňden peseldensiň, özüňçe bar ýapyň öňünde. Hawa. Hey dostcan. Dogry. Maddi derejäni ösdürmän höwes etmek gowda. Ýöne halal işläp ýetmeli şol arzuwy. Durmuşda ya bolşun ýaly görün, ya da görüşün ýaly boljak boldy. Başardyňdan. Innem ýykylym diýip başyňa oturmady. Tur ýerinden. Dost, diňe gowy günne däl. Şular ýaly kyn günne ele tutanna hakyky dost bolýandyr. Sağ ol dost. Wy, maksadym elden gelen kömek etjek genro. Wy ýoksa şol kafesinde şef power gerek dämkä? Edron çotuna bilmedim. Mene ma ýatman master şef bolýan. Ýöne kömekçi däller, diňe şef powerdyr. Hey, menliň aljak gäle. Men hemme zat istendim. Seni ýa iş alynyň. Ertir saat 9'da gel. Chef Power. Sağ ol maksatçan. Ene bolýar başga urun oglanlar.